İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana taşırdım. Salam mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şugunki programmamıza. Terin şugunki programma qoşulup bilýänigizde men hemişe şat. Sebäbi men sizin bilen şu gepleşiňizde bilen gepleşmäge hemişe tabyrsızlyk bilen garaşýan. Men siz hem tabyrsızlyk bilen garaşýansyňyz diýip umyt etýän. Sebäbi men üçin sizin bilen Hudaýyň sözüni bile okamaklyk gaty wajyp. Biz köp zatlary bile öwrenýär. Ýadyňyzda bolsa, geçen gepleşigimizde Hudaýyň biziň günämizi bagşlaýşy barada köp ayetlara seredip hem käbir prinsiplary biz öwrendik. Şol gepleşikde öwrenen zatlarymyz siziň durmuşyňyza nähili kömek etdi? Siz şol eşidip diňlän zatlaryňyz barada oýlanyp, hakykatlary durmuşyňyzda ýaşap, şoňa görä hereket edip şeýle ýaşan bolsaňyz maňa öz pikirleriňizi ýazyň. Men Hudaý siziň kalbyňyzda nähili işleýär, şo barada eşitmek isleýän. Hem sizden maňa hat ýollamaňyzy soraýan. Siz şol kontakt informasiýany biziň programmamyzyň ahyryna görýäňiz. Şo boýunça maňa hökman öz pikirleriňizi ýazyň. Hem Hudaý siziň durmuşyňyzda nähili işläp otyr, şo barada da maňa ýazyň. Men sizden eşitmäge sabyrsızlyk bilen garaşýan. Men şu günki gepleşigimizde ýene-de Hudaýyň biziň günämizi bagşlaýşy barada dowam etmekçi. Bu gaty wajyp tema. Eger biz Hudaýyň bizi doly bagşlap azatlyk berenligini bilip durmuşymyzda şol hakykata görä ýaşasak, hemme zat başgaça bolýar. Hudaý biz näme okudyk geçen gepleşigimizde Ýewreýler kitabynyň 10-njy babynyň 10-njy 14-njy ayetlerini näme diýdi? Hudaý bizi İsa Mesihiň haçta eden işine görä mukaddes etdi. Aklady, günämizi bagşlady. Hemişelik bizi kämil etdi. Hemişelik. Ene biz oýlanyp görüň, şu hakykatlar boýunça biz ýaşasak, biziň durmuşymyz nähili ütgärdi. Men şu wagt İsa Mesih'e iman etýärler barada gurrun edip otýaryn. Şol İsa Mesih'e iman etýärler hem şu hakykaty ýatdan çykaryp ýaşaýarlar. Şoň üçin biz Hudaýyň bize berýän bolilin ýaşaýyşyny baştan geçirmeýär. İsa Mesihiň özi Yohanna kitabynyň 10-njy babynda näme diýdi? Men şu dünýä size ýaşaýyş bermek üçin geldim. Diňe ýaşaýyşam däl, bolilin ýaşaýyş bermek üçin geldim diýdi. Siz şu hakykatlary ananýaňyzmy? Şu hakykatlar barada oýlanyň has köpräk. Ene gelin häzir Petrusyň durmuşyna seredip geçeliň. Tebe Petrus İsa Mesihiň en ýakyn şagirdlerining biri bolan. İsa Mesih on günäsini näde bagşlady? Şo barada biz häzir Yohanna kitabynyň seredip geçmekçi. Petrus siz bilýäňiz, ol İsany reddetdi. Ol haça çüýlenip otyrka 3 sapar onu reddetdi. Siz bu barada eýem okansyňyz. Eger okamadyk bolsaňyz, siz Yohanna kitabynyň 21-nji babyny okap bilersiňiz. Petrus İsany reddetdi. İsa näme jogap berdi oňa? Onu bagşlady. Oňa eýem şol özüne hyzmat etmek üçin iş berdi. Gelin häzir şoňa seredip geçeliň. Ene bu Yohanna kitabynyň 21-nji babynyň 15-nji 19-njy ayetlary. Olar nahar edinip bolarlaryndan soň İsa Simon Petrusdan "Ey Yohannanyň ogly Simon, sen meni bulardan artyk töýärsiňmi?" diýip sorady.
Simon oňa, "Hawa, ya Rab, seni süýýändigimi özüň bilýänsiň" diýdi. İsa oňa, "Gudularmy otlat" diýdi. İsa ikinji gezek Petrusdan ýene, "Ey Yohannanyň ogly Simon, sen hakykatdan men süýýärsiňmi?" diýip sorady. Ol hem İsa, "Hawa, ya Rab, sen süýýändigimi özüň bilýänsiň" diýip jogap berdi. İsa oňa, "Goýullarym bak" diýdi. İsa ýene de ondan üçünji sopar sorap atýar. "Ey Yohannanyň ogly Simon, men süýýärsiňmi?" diýip üçünji sopar sorady. İsa'nın "Men süýýärsiňmi?" diýip üçünji gezek soran üçin Petrus gussa batdy. Ol İsa, "Ya Rab, sen ähli zady bilýänsiň. Seni süýýänimi de bilýänsiň" diýdi. İsa oňa, "Goýullarym otlat. Men sana dogrusyny aýdýaryn. Ýaşkaň özüň beýliňi guşap, islän ýerine gidýärdiň. Garranyňda welin ellerini uzadyp durarsyň. Seni başga biri guşandyryp, islemeýän ýerine alyp gider" diýdi. İsa bulary Petrusyň nähili ölüm bilen ölüp, Hudaýy şöhratlandyrjakdygyny bildirmek üçin aýtdy. Muny aýdandan soňra oňa meniň ýydyma düş diýdi. Ene bu Yohanna kitabynyň 21-nji babynyň 15-nji, 19-njy aýatlaryna. Petrusyň İsa Mesihi reddetişi barada siz mundan öňkü bablarynyň okap bilersiňiz. Şu Yohanna kitabynyň öňkü bablaryna seredin. Şu ýerde siz Petrusyň Rabbi üç gezek reddedenligi barada okarsaňyz. Ene şu bölümde bizdiňe İsa Mesihiň näde Petrusyň günäsini geçip, oňa öz ýygyny İsa Mesihe iman edýärlere başçylyk etmege çagyryp otýar. Eger sen men süýýän bolsaň, oňa näme diýip otýar? Onda sen men goýullarmy otlat diýär. Goýullarmy otlat diýmek bärde öz şol özüne iman edýän Hudaýyň çağalary barada gurrun edip otýar ol. Simonam siz bilýäňiz ol Petrusyň öňkü ady, soň İsa Mesihe gelenden soň İsa Mesih oňa iş berenden soň siz bilýäňiz oň adyny Petrus diýip soň şeýle üýtgedi. Ene şu bärde görüşimiz ýaly İsa Mesih özüne garşy edilen günäni bagyşlady. Oň özü ret edildi. Şol ret edilenem bolsa Petrusyň günäsini bagyşlap, ýene oňa ynam üstü bilen iş tapşyryp otýar. İsa Mesih bize şeýle görüldi görkezip otýar. Ol şeý dip günäni bagyşlaýan bolsa, biz näme üçin günäni bagyşlamaly däl? Birek-birege garşy edilen günäni. Eger biz bagyşlap bilmesek, onda İsa da bizi bagyşlanak. Biz şol öz kalbyňyzda nähil ajylyk bolsun, görüpçilik bolsun, gahar gadap bolsun, biz şoňa gul bolup ýaşaýat, gul ýaly. Sebäbi şu zatlar biziň kalbymyzda bize azatlyk berenak. İsa Mesih biziň günälerimizi bagyşlap bize azatlyk berdi. Kalbymyzda rahatlyk bolmagyny isleýär. Ýöne şu tene görä ýaşaýyş bizi gulçulukda saklaýar. Siziň şu wagt kalbyňyzda näme bar üntüňizi eýleýän bolsa, aňyzda, kalbyňyzda näme alada, näili ýigrenç, näili gahar gadap bolsun, şu oýlanyň şu barada. Ene şu zatlar sizi azatlykdan mahrum edip otýar. Siz hakykatdan hem azat bolmak isleýäňizmi? Onu birek-birege bolan günäňizi geçiriň, bagyşlaň. Birek-birege süýgü bilen, birek-birege goldap ýaşaň. Ýewreýler kitabynyň 4-nji babynda da hem 10-njy babynda siz okap bilersiňiz. Ene şu ýerlerde bizi şeýle ýaşamaga çagyrýar. Hem işe birek-birek bilen ýygnanyşyp, hem birek-birege gowy iş etmäge, ymtylmaga, şeýle höwes döredip ýaşamaly biz. Ene bu İsa Mesihe ynany ýalan bir tenne ýaşamagy. Gelin ýene başga käbir aýatlara seredip geçelim. İsa bize salgytçy hem farisey barada bir tymsal aýdyp berýär. Ene bu şol günäni bagyşlamagy kyn bolan adamlar barada käwä gurrun edýär. Öz dogrulygyna bil baglap, beýlekleri kemtidýän käbir adamlara İsa şu tymsaly gurrun berdi. İlki adam Hudaýa doga etmek üçin ibadetkana gitýär. Olaryň biri farisey, beýleksi salgytçy ekeni. Farisey durup özü hakda içinden Hudaýym
Men käbir adamlar ýaly talaňçy, pis, dynahor däldigime, hatda bu salgytçy ýalda däldigime saňa şükür edýärin. Men hepde iki gedek agyz bekleýän, ähli gazanjymyň ondan birini berýärin diýip doga okaýar. Salgytçy bolsa, uzakda durup, gabagyny hem göge de galdyrmagy hem ýürek etmän gaýtam gursogyna urup, Hudaýym, men günäkara rahmet et diýär. Men size fariseýin däldi, talgytçynyň aklanyp gidenligini aýdýaryn. Tebäbi kim ödüni ýokary tutsa, peseldiler, kim ödüni pes tutsa, beýgeldiler. Ene bu İsa Mesih'in öz aýdyp oturan sözleri. Luka kitabynyň 18-nji babynyň 9-njy, 14-nji aýatlaryna şeýle diýär. Enne siz birege bolan gatnaşyňyzda, hem Hudaý bilen gatnaşyňyzda, kalbyňyzda nähil pikirler bar siziň. Tebäbi şol Hudaýyň öňüne gaty wajyp. Siz näme pikir etseňiz, şoňa görä de hereket edýäňiz. Siz farisey ýalymy, öz içiňizden ay men hemme dogurda dedi otyryn, ol aýal, ol adam dogry iş edenak diýip şeýle kalbyňyzda erwet duýýaňyz beýlekler barada. Men gowetdim, men bar etmeli dedi otyryn, agadan bekläp otyryn, gazanjymyň ondan birini berip otyryn diýip şeýle öwünüp, şeýle doga etýäňizmi? Ýa-da şol pesbäl salgytçy ýaly Hudaýym men günäkär men bilýän. Meni maňa rahmet diýip şeýle ýaşaýaňyzmy? Eger biz kalbymyzda şo salgytçy ýaly duýup ýaşaýan bolsak, Hudaý şeýle adamlara özüni has köp aýan etmäge taýar. Tebäbi tekebbürlik edip ýaşaýanlar näme diýär? Men öz güýjüm özüme ýeterlik, maňa Hudaý gerek däl diýen ýaly ýagdaýda ýaşaýar. Fariseýler şeýle de otýar. Olar pikir edip otýar, şol edip oturan gowy işleriniň üstü bilen olar azat. Aýöne İsa Mesih näme diýip otýar? Kimiň günäsi geçildi, kim aklandy diýär? Talgytçy. Tebäbi ol kalby, on kalby päkdi. Ol Hudaýyň hemişe, her minutda, hatda her sekundda Hudaýyň merhametiniň gerekdigini bilip otýar. Şoň üçin ol men günäkär, men bilýän, tene göre ýaşap bilýän, şoň üçin maňa rahmet diýip ýalwaryp otýar. Oňa hemişe Hudaýyň kömegi gerek bolan. Hudaý biziň hem şeýle ýaşamagymyzy isleýär. Hemişe oňa daýanyp, Hudaýyň güýjüne daýanyp, Hudaýyň biziň her günki etýän ýalňyşlyklarymyzy bagyşlap, günälerimizi geçirip ýaşamagyny biz islesek, Hudaýym bize şu salgytça rahmet şeýle rahmet edip bizi aklamaga taýar. Tebäbi kim özüni ýokary tutsa näme diýär? Hudaý diýär men peseltýän. Eger kim özüni pesbäl tutsa, Hudaý şol adamy Hudaýyň özü beýgeldi otýar. Şoň üçin men sizi şu ýerde aýdylýan hakykaty ýatlap, şol hakykata görä ýaşamaga çagyrýan. Diňe şonu siz kalbyňyzda rahatlyk taparsaňyz, diňe şonu siz Hudaý bilen iň ýakyn gatnaşykda ýaşap bilersiňiz. Siz şeýle ýaşaýşa eýe bolmak isleýäňizmi? Onda kalbyňyzdy Hudaýa açyp, edil şu salgytçyň dile geçişi ýaly dile edip, men günäkär maňa rahmet diýip. Şonda Hudaý teň dadyna ýetişip, seni aklap, merhamet edip, kömek etmäge taýar. Ene şu tymsal Luka kitabynyň 18-nji babynyň 9-njy, 14-nji aýatlaryna. Eger siz isleseňiz, şol Luka kitabyny doly okap bilersiňiz. Gelin häzir ýene-de başga käbir aýatlara seredi geçeliň. Debur kitabynyň 29-njy babynyň 2-nji, 5-nji aýatlaryna näme diýär? Muşakkatly günäkärler rahim şepagat üçin agy bilen ýalwaryp, Hudaýyň merhameti bilen bagyşlanýarlar we Hudaý olary dikeltýär. Ine şo barada gurrun etýär. Tidem edil şu Dawud paçaň şu ýerde dile geçýärli, dile getip bilýäňiz. Ey Taňry, eşit sesimi. Dad periýatlarymyň sesini gulagyň diňlesin, ünsli. Ya Rab, günäleri hasaba alsaň ya Taňry sen huzuruňda kim durup biler? Emma senden gorkar ýaly, sende bardyr geçirimlik.
Men Rabbe intizar, canım intizar. Men onun sözüne umit bağlayan. Yine şiirden görüşümü diýaly, islenlik günäkär adam yürekden toba edip, günäkärler şol Hudaýdan rehim şepagat torap, agy bilen ýalbaranna Hudaý merhamet bilen bağışlap günä edeni dikiltmäge taýar. Hudaý hemişe biziň günämizi geçirmäge taýar. Eger biz yürekden toba etdik, İsa Mesih'e iman edip ýaşasak, hem pesbäl ýagdaýda ýaşasak, salgyçyaly. O hemişe şu biz ýatdan çykarmaly däl, Hudaý maňa rehim etdi, Hudaýyň kömegine mätäç bolup, oň güýjüne daýanyp ýaşamada, ene hemme zat Hudaý bilen mümkin. Siz şeýle şu Zebur kitabynyň 29-njy babynyň 2-5-nji aýatlaryna edilýän dilegi edip şeýle ýaşaýaňyzmy gündelik durmuşyňyzda? Ýa-da muşakkatly pursatlarda, günäden pursatlaňyzda? Ey Taňry, men sesimi eşitdat, periýatlarymyň sesini gulagyň diňlesin, ünsli men diňle ey Hudaý. Günälerimi men günälerimi hasaba alsaň, onda men nädip sen huzuruňda durup bilerin diýe. Eger Hudaý biziň günälerimizi hasaba alýan bolsa, her bir etýän günälerimizi hasaba alýan bolsa, sen huzuruňda kim durup biler diýe bärde. Oýlanyň şu barada, hiç kim. Diňe Hudaýyň merhameti bilen biz Hudaýyň huzuruna durup bilýär. İsa Mesih'e bolan imanyň üstü bilen biz Hudaýyň huzuruna durup bilýär. Sebäbi İsa Mesih'in haçda ölmegi bilen Hudaý biziň günämizi bağışlady. Insanyň eden gowy işleri derarly bağışlamady. Diňe İsa Mesih'in haçda ölüp biziň geçen zamanlar günälerimizi, häzirki wagtda edýän günälerimizi, gelecekde etjek günälerimizi öz üstüne alyp, janyny biziň üçin gurban edenligi derarly biz Hudaýyň huzuruna durup bilýär. Sebäbi Hudaý şu wagt bizi seredenne göni şol insanlara tenne ýaşaýşymyza görä göni şoňa seretmäni, bizi şu wagt İsa Mesih'in eden işiniň üstü bilen seretýär. Ol bize göni seretse, onda biz on huzuruna durup bilmeýär. Hatta İsa iman etýärlerem gündelik biz günä etip bilýär. Sebäbi biz tenne adam ataň nesli. Ýöne ruhda biz İsa Mesih'e meňdeş, Hudaýa meňdedilýär gün-günden. Egerde biz mukaddes ruha görä ýaşasak. Şoň üçin men sizi şu ýerde edilýän dilege edip Hudaýa ýüz tutmaga sizi çagyrýan. Sebäbi edilbärde edilýän dilege ýaly men senden gorkar ýaly, sende geçirimlik bar diýe. Ene bärde şu Dawud bilip otýar, Hudaýda geçirimlik bar. Eger men yürekden toba edip oňa ýüz tutsam, Hudaý meni geçirmek isleýär. Ol ýene-de özüniň Rabbe intizardygy barada da aýdyp otýar. Men sana intizar, canım intizar. Men onuň sözüne umit bağlayan diýe. Senin janyňyz Rabbe intizarmy? Siz oň sözüne umit bağlayaňyzmy? Ýa-da öz güýjüňize daýanyp ýaşaýaňyzmy? Siz şu barada oýlanyň. İmanlylar garaňkylykdan azad edilýär we İsaň ebedi paçşalygyna getirilip, ähli günäleri bağışlanýar. Hudaýyň sözü köp aýatlary berýär bize şu barada. Biz nädip soň Hudaýa şüphe etip bilýär, oň bizi günämizi geçirenligi barada. Şunça aýatlar şaýatlyk edip otýar. Biz şonu da käwat inanmany ýaşaýar. Kolosiýallar kitabynyň 1-nji babynyň 13-nji 14-nji aýatlaryna şeýle diýär. Ol bizi garaňkylygyň ygtyýaryndan boşadyp, öz söýgüli oglunyň şalygyna getirdi. Oglu arkaly günälerimizi bağışlap, bizi azatlyga çykardy. Oglu bärde İsa Mesih. Şol İsa Mesih'in üstü bilen biziň günälerimizi bağışlap, bize azatlyk berdi. Siz şu wagt şol Hudaýyň size beren azatlygyna ýaşaýaňyzmy? Eger siz ýaşamaýan bolsaňyz, näme-de päsgelçilik berip otýar durmuşyňyzda? Garaňkylygyň ygtyýaryndan boşamak isleýäňizmi?
Onu isleyen bolsaňyz İsa Mesih'e ýöneki dilegüsü bilen ýüzlenip bilýäňiz. Hudaý merhemetine, oň merhemeti gaty bol elin. Merhemete baý bolan Hudaý. Ol bizi saýlady. İsan günäganyň üstü bilen biziň bar günälerimizi geçdi. Bu nähili söýgü. Hudaýyň bize bilen söýgüsi şeýle güýçli. Siz şol Hudaýyň söýgüsini durmuşyňyzda duýýaňyzmy? Hatda pikir etýäňizmi şo barada? Hudaýyň näme denligi barada? Ene gelin häzir Efesler kitabynyň 1-nji babynyň 3-nji, 8-nji ayetlerine teredip geçelim. Rabbimiz İsa Mesih'in atasy Hudaýa öwgüler bolsun diýe. Ol Mesih arkaly bizi gökdäki ruhy ýalkançlaryň ählisi bilen ýalkady. Öz huduryna mukaddes we müýnsiz bolmagymyz üçin bir-birimizi söýüp, İsa Mesih'e degişli bolmagymyz üçin Hudaý bizi dünýä yaradylmadan öň saýlap teşdi. Ol İsa Mesih arkaly bizi ogurluga almak barada owuldan karara gelipdi. Bu onuň göwnüne yarap, iradasy bilen boldy. Söwer oglu arkaly bize bol-boldan içilen şöhratly merhemet üçin Hudaýa öwgüler bolsun. Hudaý çoňgur baý merhemeti bilen oglunyň dökün gany arkaly günälerimizi bagşlap bizi azat etdi. Şeýle hem bu merhemeti arkaly ol bizi tutuş akyldarlygy we düşünjesi bilen gurşap aldy. Ene bu Efesler kitabynyň 1-nji babynyň 3-nji 8-nji ayetlerine. Siz şu ýerde aýdylýan zatlar barada oýlanyň. Bu nähili güýçli sözler barda. İsa Mesih arkaly biz gökdäki ruhy ýalkançlaryň ählisi bilen ýalkady diýe. Şu öz kalmada ýaşaýan mukaddes ruhyň üstü bilen biz şol gökde İsa Mesih'in bize berýän, Hudaýyň bize berýän zatlaryna iýe bolup biz şol zatlar bilen ýalkandyk. Öz huduryna mukaddes hem müýnsiz bolmagymyz üçin bizi birek söýüp İsa Mesih'e degişli bolmagymyz üçin Hudaý bizi entek şu dünýä yaradylmanha saýlap teçipdir. Bu nähili söýgü, siz oýlanyp görüň. Nähili güýçli söýgü. Dünýä yaradylmazdan öň Hudaý sizi saýlap teçipdir. Siz şu hakykata inanýaňyzmy? Men şu soraw köp soraýan sizden. Sebäbi siziň oýlanmagyňyzy isleýän. Bärde çoňgur hakykatlar bar. Şol hakykatlar barada biz oýlanyp, aňmyzda oýlanyp, soň ýüregimizde eýem kalmada, şoňa ýürekden inanyp günnelik durmuşymyzda biz şu söýgü şaýatlyk edip ýaşamaly. Öz ýaşaýan ýerlerimizde, owamyzda, şäherimizde biz İsa inanýarlar hökmüne, Hudaýyň ilçisi hökmüne, İsa Mesih'in eden işine, şol hoş habara paýlaşmaly beýlekler bilen şaýatlyk etmeli. Hudaý İsa Mesih arkaly bize ogulluga almak barada owuldan karara gelipdir. Ene şu ayet hem bize Hudaýyň nähil söýýändigini görkezýär. Şu ayetleri okap nähili Hudaýyň şu söýgüsine şüp ketip bilýäňiz. Asla mümkin näme? Entek siz oýlanyp görüň, biz eneňiziň göwrüsinde galman kaňyz. Hudaý sizi saýlap seçen. Hem Hudaý şol İsa Mesih arkaly size hem ogulluga almak, öz çagat hökmüne kabul etmeklik eýem owuldan ol karara gelipdir. Biz entek şu dünýä yaramanka, bu dünýä gelmänkäk, iýinmänkäk şu zatlary Hudaý eýem planlaşdyrypdyr. Ýene de Hudaýyň sözü diýär, şu zatlaryň hemmesi Hudaýyň erki bilen bolan. Biziň erkimiz däl. Hudaýyň plany, Hudaýyň erki boýunça bolan zatlar. Ol Hudaýyň sözü ýene de diýär, ol bize boldan bol şöhratly merhemetini görkezipdir Hudaý. Boldan bol merhemet, diňe bir merhemet näl? Bol elin. Boldan bol merhemet. Şöhratly baý merhemet. Biziň günälerimizi bagşlapdyr. Şol baý boldan bol merhemetiniň üstü bilen biziň günämizi bagşlap Hudaý bizi azat etdi.
Ene biz şoň üçinem şol hakykata göre ýaşamaly. Eger senin araňyzda günä edeller bolsa, biz birek şol günäsi üçinem Hudaýdan toramaly, dilek etmeli. Ene Nehemia aglap öz halkynyň günäsi üçin Hudaýdan ötünç sorap atýar. Ene bärde näme diýýär biz? Saňa dilek etýän gulagyň eşitdir. Dinlemen diýe. Menem atalarymam biz barymyz günä etdik. Senin guluň Musa beren tawşyryklaryny, pardylaryny, hökümlerini berjäy etmän, sen garşyňa juda erwet iş etdik diýip otýar. Nehemia öz etmedi muny. Oň öz halk etdi. Ýöne ol halkynyň adyndan şeýle Hudaýa dilek edip otýar. Men sizi hem şeýle dilek etmäge çagyrýan. Birek günäsi üçin. Hudaý biziň günälerimizi bağışlamaga taýar, sizin günäleriňizi bağışlamaga taýar. Hem biziň şol günämiz bağışlanandan soň şatlanyp aýdym aýtmagma da isleýär öz üçin, özüne. Ene İşaya Peýgamber kitabynyň 44-nji babynyň 20-nji aýatyna şeýle diýär: "Ýadyklaryňy bulut kümin, günäleriňizi duman kümin aýyraryn. Maňa dolun, çünki men sizi ýygyňyza aldym. Aýdym, ey gökler, çünki muny rebetdi." Men sizi ýygyňyza aldym diýmekligi näme ol? Hudaý aýdyp otýar, men İsa Mesih öz oglumy iýberip, ol haçta ölüp, sizin günäleriňiziň tölegini töledi. Men sizin janyňyz üçin töledim, siz menki diýip otýar. Ene şu hakykaty bilip maňa aýdym, Hudaý şöhratlap ýaşaň diýär. Ýene de bu kitabynyň 24-nji babynyň 7-nji aýatyna da ene şeýle dilek etýär: "Ýatlama sen meň ýaşlyk günälerimi, hem de bitawellik ýodalarmy. Ya Rab sadyk töýgüňe görä öz ýaşlygyň hatyrasyna ýatla men" diýär. Ene bu Debur kitabynyň 24-nji babynyň 7-nji aýatyna. Menem sizi şeýle etmäge, dilek etmäge çagyrýan. Edil Dawud paçaň Hudaýdan öz ýaşlyk döwrüne giden günälerini ýatlamalygy üçin dilek etýär etdim. Şeýle dilek edip Hudaýa ýakynlaş bilýän. Hudaý sede garaşýar. Siz Hudaýa intidarmy? Öz günäleriňizi geçirmekligine siz intidarmy? Eger intidar bolsaňyz şu ýerde edilýän dogalar ýaly dilek edip oňa ýakynlaş bilýän. Ol siziň dilegiňizi eşitmäge taýar. Gynansagan biziň şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Eniki gepleşigimize çerli, hoş, sag bolun. Senin adından günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşırdım.